Yaşlarımda näçe tanykçaňyz ardy edýäňer? Ne sanı oldun diýäs, Şuma statistika boýunça bizde Türkmenistanyny 7 milyon adam adam. Köpürtmeň ardy edýär. Bir futbol komandasy ýaly çağaçyklar ardy edýär. Atazana bir futbol komanda diýdi. Mene 5 ardy edýärdim. Bulara da 5 ardy edýän. Почему? Потому что iki tane oğlan olsun, üç tane kız olsun. Näçe kän bolsa gowda? Ay men kafeye jomman, şol kafede bir 10-20 adam işleýärdi. Bir kafeye sastaf bolýa. İçinde power boldan gyzaçlar, şef power boldan oğlanjyklar, içinde her hil çek, garagolja oğlanjyklar, akylja gyzaçlar boldan. Bular dile versinler, Allah Teala bersin, berenne de on kısmını sağdın edip bersin. Toylar bilen şunu ýaly toyda hyzmat edip, şu 20 ýyl ýam toyda hyzmat edip berenmi? Onuň köp dady elimizde degen o. Men o, yo oglum diýär-de oglum 6 ýaşynda da. Mekaniýadan kılatlasyňmy diýär. Menem sen gel wagtym kakamy. Kaka mekaniýa kılatlasyňmy diýip sorapdym diýdim däl.